İlk misalımızda önkü göre birazcık çalıştırmalı görünüyor. Etcek adım x'e u vermek. X dendir u. Onu dx'imiz dendir du. İnni berdeki kök aşağında x ayırmak 2 dx bölügüdü dv diysek. Şundan integral alan yağdayımda ne bolup çıkıyor? Şuradan ayrıtın alalı. X ayırmak 2'nin derecesinde 1/2 deyip yazsak az amatlı öyle dendir. Inni yana t koyup işleptik yerine. Şu düzgün yerine getirip bilýäs. Onu x ayırmak 2'ni t denglesem dx'imiz dt bolýar. Onu dendir. İntegralın içinde t derecesinde 1/2 dt. Näil bolup çykýar? Derece 1 goşdam 3/2 bolýar. 3/2'nin durumun aşağına ýazýardım. O da 2/3 bolýar. Şeýle günläp ýazamdy. T'nin derecesinde 3/2. T'de yerine ýazan ýagdaýymyzda jogap bolýar. O da näme bolýar? 3'ten 2 t'miz x ayırmak 2'di derecesinde 3/2. Ine bu men v'min bahasy. Demek şu ýerde şeýle ýazan ýagdaýym aşagda 3 2 x ayırmak 2 derecesinde 3/2 dendir v. Ine şu ýerde ýerine ýazýan u v, u'muz x, v'miz 2 köpeltmek x ayırmak 2 derecesinde 3/2 maydalawjyda 3 ayırmak vdu. V'miz ya da şeýle ýazaly x ayırmak 2'nin derecesinde 3/2 du'muzam dx. Ine şu bölügmen hemişelik san bölüngün öňüne çykaran ýagdaýymda bu bölegi üçinem ýene t düzgünni ýerine ýetirip bilýän. Onu şu ýerden aýrytyn ýerine ýetirin. İntegralın içinde x ayırmak 2'nin derecesinde 3/2 dx dendir. Şu bölügmen t diýip alýan. T dendir x ayırmak 2. Onu dt diýänimizim dx'e deň bolýar. Onda integral t'nin derecesinde 3/2 dt dendir näme bolup çykýar? Ýene bir goşmaly bolýar ýokaryk. Bir goşan ýagdaýymda 5/2 bolýar. Bunun 2/5 t derecesinde 5/2 diýip ýazýan. Demek integraldan şu bölügüm şeýle çykýar. Ona galanyny bolşýaly ýazaly. Aşağıda 3 2 x ayırmak 2'nin derecesinde 3/2 ayırmak. Bunu hemişelik sanym çykarypdym. 3'ten 2 köpeltmek. Berdäki bölügüm nädip çykdy? 5'ten 2. T'myzyň bahasy belli. X ayırmak 2'nin derecesinde 5/2 boşmak s bolýar. Şu bölügi köpeltip täzeden bir durugyň aşagynda özüňiz ýazyp bilýäňiz. Men şu ýagdaýda goýmakçy. Bugünkü temamız rasyonal funksiýalary bölekläp integrerlemek. Rasyonal funksiýalar haçanda px 62 şeklinde ýazylyp, aşagdaky maydalawjynyň derecesi ýokardakydan bir derece pes bolan ýagdaýynda nähil usullar peýdalanýas? Ilk bilen şolara diýip geçeli. Birinji ýagdaý mysalyň üstünden düşünsek, şu ýerde rasyonal funksiýa berilen. Rasyonal funksiýany integrerlemek soraýarlar, integrerlemegimizi isleýärler bizden. Onu men etjek zadym. Şu ýerdäki maydalawjydaky bölegi bir t bilen bellemek. Onu şu ýerden ýazaly. 5x goşmak 1 dendir t diýip belleýän. İki tarapdan önüm alsam, bu tarapdan x'e göre önüm alamda. 5 dx dendir bu tarapdanım dt bolýar. Onu men dx gören ýerime dt gatnaşyn 5 ýazyp bilýän. Dowam etýäs. Onu ýokardaky hemişelik bölegi men 3'ü gün öňüne çykarýan. Aşagda integralın içinde näme galýar? 1/2 t galýar. Ine biz şu ýerdäki dx'mize näme diýdik? dt gatnaşyn 5 diýdik. Onu şu 5'e men hemişelik san hökmünde daşyna çykaran ýagdaýymda 3/5 1/2 t'de ln t bolup çykýar. T bolup çykandan soň men etjek zadym şu t'niň bahasyna näme diýipdik? 5x goşmak 1 diýipdik. Onu şo ýerine goýmak. 3/5 ln
5x koşmak 1 koşmak S men jogabym bolýar. Indiki misalda seresek, indiki misalda ünsärseňiz şu ýerde aşaky bölegiň önüni alan ýagdaýyňyzda ýokarky bölek gelip çykýar. Bu näme demek? Elenli funksiýalarda şu ýerine ýetýärdi. Onda men aşaky bölege bir t dip belleýän x kvadrat ayırmak 3x ayırmak 1 deňdir bir t boljak bolsa, iki tarapdan önüm alan ýagdaýymda 2x ayırmak 3 dx deňdir dt bolýar. Ana şundan soň men integralda alan bahalam ýerine goýan. Ine maýdalawjydaky men t dipdim. Ýokarky bölegim, şu bölegim meniň şu wagt dt bolup dur. Onu göni men dt'ni şu ýerge ýazýan. Deňdir näme bolýar? 1 gatnaşan t ln t'niň önüm bolan üçin integraldan ln t bolup çykýar. T'niň bahasyny bilýän ln x kvadrat ayırmak 3x ayırmak 1 koşmak s men jogabym bolýar. Inne ýene käbir görnüşleri var rasional funksiýalaryň. Bärde haçanda sanawjynyň derejesi maýdalawjynyň derejesiniň kiçi bolup aşaky bölegi belli aňlatmalaryň köpeltme hasyl şeklinde ýazyp bolanda nädip işleýäs. Egerde iki sany aňlatma köpeltme hasyly bolanda men bu bölegi nädip bölekleýän a gatnaşan ax goşmak b gatnaşan x goşmak d şeklinde bölekleýän. Haçanda aşaky bölek belli bir aňlatmanyň kvadrady, kuby ýa-da 4-nji, 5-nji derejeler bolan ýagdaýynda onu şu ýerdäki formulaga görä açyk gitgen. Haçanda aşaky bölek ax goşmak b köpeltmek cx kvadrat goşmak dx goşmak y şeklinde bolanda onu bu ýagdaýda açýan. Ine bular bir näçe mysal üstü bilen berkidelim. Birinji misalymyzda men birinji usul ulanýan. Bärde eýem köpeltjilere aýrylan ýagdaýy berilen misalyň. Ona şu ýerden men şu aňlatmany näme dip ýazýan? A gatnaşan x ayırmak 2 koşmak b gatnaşan 3x koşmak 1 deňdir. Ýokarsy 5x koşmak 7 aşaky bölegim boş ýaly ýazýan 3x koşmak 1. Inne bärde işlemeň iki usuly bar. Birinji usulum hemmesini aşagyny deňläp, ýokarlarynyň öňündäki koeffisientlerini deňläp işlemek. Onu ilki şol usulum bilen işläli. Şoň aşaklaryny deňlejek bolsak, şu ýersine x ayırmak 2 bilen bu bölegi 3x goşmak 1 bilen köpeltmeli bolýar. Köpelden ýagdaýymyzda men şu ýerden deňdir dip ýazaýyn. Bäri 3 ax goşmak a koşmak bx ayırmak 2b aşaky bölegim x ayırmak 2 3x koşmak 1. Ine seretýän maýdalawjylar deň demek sanawjylaram deň bolmaly. Onu sanawjydaky x'in öňündäki koeffisientler deňligiň iki tarapynda bir-birine deň bolmaly. Onu şu ýerde ilk seretýän x öňünde näme 3a 3a koşmak b. Onu şu ýerden ýazaly 3a koşmak b deňdir näçe bolmaly? Bärde x öňünde 5 bar. Demek şu 5'e deň bolmaly. Ine hemişlik san hökmünde a minus 2b bar. A minus 2b. Onda o da näçe deň bolmaly? Bu tarapda 7 bar. Demek şol 7'e deň bolmaly. Men şu deňlemeler sistemasyny çözüp a bilen b'niň bahasyny tapamdan soň ýerine goýup integrerleýän. Onu ilki b'ni hasaplaly. B'ni tapmak üçin a'ny ýok etmeli bolýan. A'ny ýok etmek üçin şu bölegimin 3 bilen köpeltmek 3. Täzeden şu ýerden ýazan ýagdaýymda 3a goşmak b deňdir 5. Aşaky böleg 3'e köpeldimde 3a ayırmak 6b deňdir 21. Ayırsam ýokarkydan aşaky aňlatmany 3a'dan 3'a aýyrsak nol bolýar?
B minus 6B'miz 7B bolýar. 5'ten 20 aýran ýagdaýymyzda minus 16 bolýar. Demek B'miziň bahasy minus 16 gatnaşan 7. Ine şu bir zady A'nyň bahasyny tapmak üçin etken. Bu gezek onda men B'ni bir-birine deňlegende B'ni ýok etken. Onda şu bölegi men 2A köpelden ýagdaýymda şerden täzeden ýazary 6A goşmak 2B deňdir 10. Aşakda da A ayırmak 2B deňdir 7. Ine şu deňlemede x'ni goşan ýagdaýymda b 0 bolýar. Onda şulary goşýan 6A goşmak 1A 7A bular 0 bolýar deňdir 17. Demek A'myzyň bahasy 17 gatnaşan 7. Ine şu bahalary men başdaky aýran aňlatmalarymda ýerine goýan we integrallaryny alýan. Onu integral birincimiz A gatnaşan x minus 2. Onu A'myz näme diýdik? A'myz 17 gatnaşan 7. 17 gatnaşan 7 x minus 2 dx goşmak B'mizem minus 16 gatnaşan 7 integral minus 16 gatnaşan 7 3x goşmak 1. Indi bulary men başdaky ýagdaýymdaky ýaly gön integraldan çykaryp bilen ilkin beşelik sany çykaran ýagdaýymda 17 gatnaşan 7 aşaky bölek ln bolup çykýar. Ln x minus 2 goşmak indikimizde şunu gön biz aýyrma diýip ýazaly. Sebäbi minus 16 gatnaşan 7 aşaky bölegiň önümi alan ýagdaýymyzda 3 bolýar. Onda başdaky düzgüne göre özüňiz ýerine ýetirip bilýäňiz. T gatnaşan 3 şeklinde bolup şu 3'ü men göni 3'ten 1 diýip bärik çykarmakçy. Köpeltmek 3'ten 1. Galan böleginem ln diýip çykarýar. 3x goşmak 1 goşmak S men jogabym bolýar.